Hantavirusynyň kruiz gemisinden keýremek bir näçe yklyby gurşap aldy. Bu virus häzirki wagtda çenli adamlaryň arasyny seýrek ýagdaýlarda geçip bilýän ýeketäk virus hökmünde tanalýar. Kesel agryýetçi, näsalarda gyzgynyň ýokarlanmagy, aşgadan içege näsazlyklary, öýkün sowuklamasynyň çalp ösmegi, ýiti demalş ýetmezçiligi sindromy ýüze çykdy. Halkara saglyk goraýyş guramalary MV Hanjus gemisinden virusyň ýaýramagyna gözegçilik edýär. Sebäbi ýolagçylaryň bir bölegi kesel resmi taýdan anyklanmagan gemini terk edipdir. Bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň maglumatlaryna görä, häzirki wagtda gemide berk öňüne alş çäreleriniň astyna 23 ýurtdan bolan 146 adam galýar. Olaryň arasyna Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň 17 raýaty bar. Gemi Kanar adalaryna tarap ugralýar. Emma Kanar adalarynyň prezidenti Fernando Clavijo yerli ilata awanýan hop sebäpli gemini kabul etmekden ýüze gurdy. Moňa jogap hökmünde bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň Ispaniýanyň bortuny bir näçe ispan raýaty bolan gemini kabul etmek boýunça ahlak we hukuk taýdan borçludygyny aýtdy. Bütün dünýä saglyk goraýyş guramasynyň taýýarlygy sagly çäreler boýunça baş direktory Dr. Abdurrahman Mahamudyň bellemegine görä, jemgyýetçilik saglyk goraýyş çäreler we halkara hyzmatdaşlyk berjay edilse, virusyň ýaýramagynyň çäkli bolmagyny garaşylýar. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklandyrýarmy? Onu Türkmen portal bilen galyň. Bize agza bolmaklygy unutmaň.